Azat Aganyýazow. Eneme hat. Asman bilen ýeriň aralygynda. Ýumruk ýaly ýürek dünýä sygmaýar. Ellem goýsam elleň aýalarynda. Gelip-gelip göwnüm saňa sygynýar. Hawa, sowuk şäher, sowuk ýüzler, sowuk ýer. Her kim öz gaýgysy, tapamok dertdeş. Ýyllar ötdi, beter küýsedim, ýeter, Uzaklardan enem meň bilen dertleş. Aňzaklar, tupanlar, garly howalar, Gözýaşly ýassyklar, tukat goşgular, Duýgular, arzuwlar, ähli hyýallar, Ýitirilen säherler, geçilen günler Dyzyn epip şu wagt gaşyňa geler. Mekdep däl, köçeler öwretdi maňa. Ýollaryň dogrusyn azaşyp tapdym. Kä döz gelip bilmän öz wyždanyma, Dogry ýollarymdan ýene azaşdym. Oýlandym, oýlandym, çäksiz oýlandym. Agyr durmuş, ýeňil gyzlar her ýerde. Tilkiler kän, egildigiň sokjaklar, Hem ýene kän saňa akyl berjekdi, Tapdyranok ony bolsa aljaklar, Akly ýetip ulalmadyk zaňňarlar. Meniň mamla däldigimem ähtimal. Ýöne diýýänlerimiň saňa ähti bar. Sözlerimi kesä çekip etme har, Käte gödek gürrüňlere bolýan zar. Bir gün tutuş ömrüň manysyn ýoýýar. Aý bolýar. Çep elimi ýetirip maňlaýyma. Asmandaky uçarlara garaýan. Ýöne enem, gowy diýip aldama, Dünýe ýowuz, sen gün-günden garraýaň. Ýaşlaň bulut bolup gelýär uzakdan, Meň enem jan, sen nämüçin aglaýaň? Ynanýan, hemme zat gül ýaly bolar. Basym ýollar sen tarapa sowular. Ýöne ýene birden çekilse gamlar. Durmuş taby, şatlygam kändir entek. Ähli zada dogry düşünmek gerek. Bu kiçijek şaryň üstünde ýörkäň, täleýiňden gaçyp, niräňe gitjek?